Hormatly dinleyijiler, häzir iki ýalançy bilen bir ýarançan diýen radio sahnany dinleýän. Bir zamanlarda iyile yakası belli iki tane yalancı olupdur. Olan biri beylekine şeyle vurrum veripdir. Men mara, Hı. dün ovamda yetip geliyken ikincilikte bir ulu kedi gördüm. Kedi? Ha olay kedi. O katıllı karakeli. Be. Ne mi diyene? He. Şoğat anırdan uzayın bir kergönem yetip geliyordu. He. O diyelim bir yank kedinin kırasından ağı durup ulu kağın deşik yazadı. Bey be. Ben de şu. Onun yankı deşik ululu verdi. Bir gördüm. Yankı diyor kedinin deşiğine gireydi. Oho. Diyorlar Türkiye'de olan da beyleklerim kedinin içine kapvarılıp gittiler. Odun yumağı var yani bir benlik paltası bilen yankı kedinin çakmak çoğullu oluyor. O da kedinin deşiğine yıkılaydı. Be. Odun çüvenine kedinin içinde aylanıp yorka diyor kaşa doğuştu. He. Salamlaştılar. O paltamı yitirdim. Hey gözünü eğilmedi mi diyor. O odunçu diyor kaştan sonra diyor. He. Diyor kaşa bana. Vah men Türkiye'li olup kervanımı yitirdim. Men şonu tapıp bilmeyen hilak olup görün. Afen böyle küçücük paltan görürüm ne diyen deydi. Bu da atlar men öz gözüm bilen görüp kulağım bilen eşittim o. Hühvetteşinin gurruğun dinleye oturan ikinci yalancı. Onun kim oturmandır? Bey be. Sen ocağın dağı hiçli. Men yapyancı ustahanada bir kadın gördüm. Kadının her kulağına bir usta işlev atıyor. Yönü şu kadın şöyle bir ullokan bolantan ustalar birini çala saygır yanar. Ay bir de kaçıp durduk o. Hey belli de bir lokan kanın mı olur bir? Oho, sen bir tükür edip gör ahiri. Hı. Şöyle ullokan kadın olmasa o sen yankı kedini neyme de pişirecek? Beydi öyle. Doğru. Osman'ın ağalık sürüyen dövründe bir imperator Erzurum'da uzak vaatlar işleptir. O bir topar iyil behfitli işler bitiriptir. İmperator iyilin arasında öz avrayının ne hilliğini bilmek için bazıra çıkıptır. Önünden çıkan ilkinci adamdan soraktır. Ata, siz bana çınına daydın. He? Şu vilayetinizde işleyen hakimlerin hayki birinden siz arazi oldunuz. Men mi? He. Ben doğruca istemem ben Mehmet Padişah'dan razıydım. Ha, şeyle mi? Yerol Mehmet Paşa İlgün için dahil behvitli işler bitirdi. O mu? He. Hiç işim bitirmedi. O bitirmeye vaktim olmadı onun. O bizim vilayetimizde hakim belirlenip aramıza geliyor ki yolunu kazası olup amanatını tavşırayıp durup hayır. Şunun için biz onu yaman kovuyoruz. Bir yigit çarva ovalarının birine mihman bolupdur. Öýüň eýesi garra demekin. Ol mihmany dürlü dümen nigmatlardan hizzet edipdir. Mihmany sulhalypdyr. Oglum, men seni oňat gördüm. Şoň üçin men sana nämedir barda sowgat beresim gelýär. Yediyen hormatına köp sağ olun atam. Ay howlukma. Men ýynnam kamış kulak atım var. Bu bir. Onsoň awawlamagy öktü, algyr tazim var. Bu iki. Onsoň canlyja gurjagym var. Adyna da bäbet diýerler. Sen şol 3 tane peşbeşiň içinden halanyň alay. Ihtiýar ödüňde. Pikirlen.
Ya. Men pikirlenip gördüm. He. Men mülk biörün atıma bar. Atların ikidi maňa derkar däl. He. Gurja oýnap oturur ýaly men näme çağajygam diýer. Ýigit çykypdyr. Öler janym aw etmek. Talyň maňa peýdasy deger. Şo peşkeşiňi uly höwes bilen alan. He. Oňaça pikirlendiň däme ödi? Oňaça pikirlerini hormatlatam. Hey, beýle bolsa inni diýinjalary. Yatar wagty boldy. Näme diýsene meýman? Hawa. Men iki otogum bar. Olaň birine goşgolamlarym, hanlyklarym ýerleşendir. A beýlekisinne bolsa, bäwegim ýatyr. Haýsa togu gowuny islese, şo ýerde de düşen ýarjak. Beýle bolsa onda men gowsy şu sanlykly otuda ýatyberýin. Sen özüň oňaça pikirlendiň gerek. Ola, men oňaça pikirlendim. Şoňuň ertesi irden mehman ýigit öýesi bilen hoşlaşypdyr. Ol peşgeş berilen taýyny iýdip atynyň ýanyna bardyr. Ine şopursadan on nördü giyjäniň aýýaly owadan gyýda göz düşüpdir. Gyýy uýdan suw çekip duranmyş. Gyýdyň ady Bäbek eken. Gyýdym, Bäbek. Mehman ugramaka atyny suw gorkada göri. Mehman ýigit gyýdy görenden kuşy başyndan uçupdyr. Özüniň oýlanman, paýhaslanman edin işini ökünüpdir. Öz-özüne iýgenipdir. Wah. Bide watym üstüne minip oturun ýydy tazyly akmak eşeğe hezzet yaraşmaz. Men bir samsyk eşek bolmasam oýlanman iş edermidim. Ay, sag ola tam. Täze öýlenen uly wezipeli adamlaryň biri aýalyny mümkürlük edýän eken. Ol işgärleriniň birini ýanyna çagyryp şeýle diýipdir. Men öýde ýokam. Öýümizde bolýan zatlary maňa aýdyp dursaň, men sen hak keşdegi ýetiren. Düşünüp gülräk aýtsana, efendim. Ana mysal üçin bize kim gelýär, kim gidýär, düşündiňmi? Düşündüm. Şu bolan gurrundan soň helim gün geçipdir. Ine bir günem ýigit öýlerini ýetip gelýärke, öýlerinden bir näten adamyň çykyp barýanyny görüpdir. Bir gadap bolan ýigit işgärini ýanyna çagyrypdyr. Şu gün bize kim geldi? Hiç kim gelmedi. Eger walla şu gün hiç kim gelmedi. Yalan söyleyen. Men ýaňy öýümde ýetip gelýärkem. Bir nätan adamyň gapymyzdan çykyp barýanyny hut öz gözüm bilen gördüm o. O diýsene, o size dün geldi. Akşam sizde ýatdy. Men asyl şu gün kyn sorýam kaňa diýipdir. Öňde bir zaman muhtimäge öwrenen bir güýdük hyzmatkär bar eken. Hojaýyn saçagy ýazgy olam şo ýerde taýýar bolýarmyş. Bir gede hojaýyn hyzmatkärni synamak üçin badamjany öwüp başlapdyr. Hay, şu men badamjan gowy ýany. Badamjan juda oňat. Şu badamjanyň taýýarlanýan naharlaryň herdiniň öz lezzeti bar. Hakay diýär. Badamjan lügök önümleriň sultandyr. Badamjan ýağa gowurulan eti bardan dagy hasam tagamly bolýar ha. Bunu ýyp doýup bolanok. O ýyşi näme degmeýär diýsene, edilmiş ýyşi ýaýrap durandyr. Ara hakemu wagt düşüpdir.
Hocayın yine Badamcan hakta söz açıptır. Ay şu men burada da düşünem o. Ha, Yer adamlar badamcanın nemizini hüvehip buraya kalır. vah son niteni. Onun ne tağam var ne tavsir. Ay şu mene göğönümün arasından şonun yaraman göremek o. Aslında adamlar ne hem şunu kıyakaları. Onun adamlara karaşaylık peyda yok. Bak bu adamcanın sağlığına da ziyanlam kalıp durmele. Bulmacak kumanı var mı hocayın? Bir topur keterin üyücüğüdür şu. Ki katı mamlı. Efendim, onu nahara kolaylatmalı. Hocayın saklanıp bilmeyen hizmetkarına azgırlıptır. Aho, sen yanı badamcanı öp arsa çıkarıp otuyordun ha. Orada yamanla bir yere sokup otuyordun Ali. Ne mi? Siz burada da düşünün hocayın. Men Badamcanın hizmetkarda sizin hizmetkarını da. Kati bizim yağdayımızın gözümünü getirip görün de. Öňde bir iyile belli ağırlıqçı var eken. Ol sehelçecigem yaydanman dirru yalan sözlep bilýän eken. Bir gedep yol uğrunda oňa bir tanışı sataşıpdyr. Tanışı oňa şeýle diýipdir. Sana sehelçeciğim evinmeden Allah bile diyelim. Hani sen beni ağırla da. Asıl beni Allah bilemerdin. Vah Allah Teala'nın hatırı için şu wagt sen bir maňa azar verme. Ha? Men öderdim, özüme yetip. Vay. Kakam yok oldu. Hı? Şoňa köpönlük mahtalar ýalyp pulumam ýok. Sen meni ýaňylamak üçin amatly wagty aňtapdym. Wah şu wagt men adam ahallamaga da oýnetmäge de ýagdaýym ýok. Uton şular ýaly wagt adamlyk üstünden gülmäge uton. Demi beýle bolsa bağışla. Menden kalkın yolunun esmendir. İmanı hemra oldun ya sen ýa-da oldun. Kepen alar ýaly pulum bereýin. Şoň aladasyny etip görmeden. Soňuny ertesi ýanky adam köçede yalançyň kakasyna gabat gelýärdir. Ol bir gadap bolup yalançyň üstüne ılgapdyr. Ey yalancı keddap. Sen dün bana kakam yoğulu diýmedin mi ne? At o diri et böyle kenahari. Men onu yapýanyja köçede gördüm o. An dün kimenden alın. Puluny ýerine gaýt berani. Sen maňa sehelçejigem säginmen yalan sözle diýdiň mere? Owa? Säginmeden oýlanyp tapan yalançy şeýle de bolmalydyr. Bu zatlara sen özüň münäkär. Bana veren pulun marada aydanımda bolsa şeýle men bir kerwan saray pul bolsa jahan kesti. Hey men tetelli garypda da bir pullar army. Günlerde bir gün garry general ekinçilige barypdyr. Ol ekinçilikde suw jykyryny aýlap duran eşegi görüpdir. Eşegiň boýnuna jaňjagaş bar eken. Eşegiň boýnunaky jaňjagadyň näme üçin dakylanny bileti gelen general daýhany sowal beripdir. Eşegiň boýnuny jaňda kypsaňyz boli, oň näme beregi bar? Häzir men sana düşündireyim. Eşek yüreğine can cıngırdap seslenýär. A cıngırdy kezilligi eşegiň durdugydyr. Menen soň algap barýany eşek taýaklap onu ýürümäge mejbur edýän. Düşündiňizmi generalim? Aýdanymda düşündim bolun başga bir zat düşünükdi. Yer eşek duran yerinde başyny ýaýkap jamy jıngırdadyp durhunatçı. Özüňiz ýaly akylly eşek bolanyny siziň maýjanyňyzy dogry generalim.
Selim üçüncüünün häkimlik eden döwründe goşunny Mehmet adly bir esker ulluk edipdir. Ol juda gowuşgonsuz eken. Rotu kamenleri Mehmedi yanına çağırıp tavşırık beripdir. Ertir general bizi bağırlamaya geliyor. Eğer general sana sorav beraysa, näme jogap bermeligini berk ýadyňda saklagyň. Ol ilki bilen sen näçe ýyl gulluk edýäniňi sorar. Sen şonu bir diýip jogap ber. Şondan başga bir agdam gürleme. Soňra ol sen näçe ýaşandyňy sorar. Sen şonu 25 diýip. Şondan soň on ähli sowalyny "Hut şeýle generalim" diýip jogap berersiň. Düşlükli Düşükli. Şogunun ertesi general barlamağa gelipdir. Bölüm nizamı durupdur. General nizamın bir yan ucundan fiine deyip başlaptır. İçini yakaynayan ýaly general Mehmed'in karşısına ayak çekipdir. Bu edip general birinci sowal bilen ikinci sowalın yerini çalşıptır. Ona Mehmed atla ünhem vermendir. Oğlum, sen näçe ýaşyňda? Bir. Näme? Hanonny sen aý. Sen goşunda näçe ýyl bäri gulluk edýäň? 25. Sen näme? Şadymlar sandyk durýanmy? Hut şeýledir generalim. Bir nahargon adam bar eken. Bir gezek onu mihmançylyga çağırıpdyrlar. Ol karnını göjek gäl edip saçygyň gyrasyndan çekilipdir. Oy vay, nesibedeniň iydi o. Baklava diýip bir tüýjü nahar bardyr. Häzir şonu getirselerem, buragyl iýip biljek dällerin. Bu oturuşykda ýurdun padşahy bar eken. Ol geýmini üýtgödüp oturan soň onu tanamandyrlar. Şo wagtym öňkü naharyň üstüne baklava diýen naharam gelipdir. Saçakdan gyra çekilen helki nahargon adam durup bilmän baklavadan symyşlap iýip başlapdyr. Şonu padşa özüni tanadypdyr da nahargon adamyň ýanyna barıpdyr. Ýa-ni nahardan doýdum. Indi baklava ölhedi iýjek geldi ýerinde. Özüm oli nahara ýaň oý berilen ýaly. Bu nähili beýle bolýar. On sebäbini düşündir. Büyük mertebeli padşahımız. Siz gözümüzün ürüğüşünü, sebäbini düşündürýän. Ana meselem, adamdan kıyın dolu otuğu gözüne getirin. Kapıdan täze gelen bir adama da oturmağa orun yok diyelim de. Edil şu vaktim kapıdan siz yireyseniz nehil olur ediniz. Size oturmağa orun tapılır mı ya da tapılmaz? Elbette tapılır. Baklava da şu bizim saatte. O da naharların padişahı da. Padişahın. Naharlan padşahy. Siz iki yalançy bilen bir yarançan diýen radio sahnany dinlediňiz. Bu radio sahnany dogumluk türk halkynyň riwayatlarydyr, degişmeleri satyna taýýarlandy. Gatnaşdylar Türkmenistanyň halk artisti Gurbannazar Ataqqaýew, Allaverdi Meleýew, rejissöri Anna Durdy, Anna Glyç, redaktory Öwedilli Uraz Glyçew. Radio sahna 1995-nji ýylda ýazyldy.